74-nji jelese Fykh-y Müýesserden Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Öten agşamky gürrüňde şiýaňky ymama üýmekliň hakynda. Biraz şo tasa çolaşygraçyk ýer. Üçlenji muratda şu gürrüň geldi ki, ymam bilen muktadiň arasynda eger muktadi baryp ymama üýjek bolsa, ymamyň namazy Muktadydan güýçli bolmaly diýdik. Oşo atada arasyny men owadanlap açyklap başarmadym. Oda gürrüň şuň üstüne, sen şu wagt öýlä üýýäň, baryp ymama, agşama üýýäň. Şu bäş wagt namaz ymama üýýäň-de, sen baryp üýýän ymamyň namazy bilen seň namazyň barabar. Ymam-da öýlän okypdy, sen-de öýlän okypdyň. Ymam agşam okypdy, sen-de agşam okypdyň. Şeýdämi? Pes onda üýýän namazyň ymam bilen sen namazyň barabar bolsa muň muşkili ýok indi. Muşkil nirde tapylýar? Muşkil şda tapylýar ki ymam bir namaz okypdy, seň üýjek namazyň oň namazyndan güýçli. Näparym seňki farz bolýar, oňky nefil bolupdy. Haçan? Haçan hamana? Sen hamana Bir mysal uraýyn, hamana bir özümde emeli piş gelen zat. Mesjitde sen walahym on gün etikaf oturýarsyň. Etikaf oturýaň. Ozam ýaňky tähejjüde durýar. Seň ymamyňyz. Ymamyňyz tähejjüde durupdy, tähejjüd näme? Sünnet. Sen indi şol näçe rekat tamamyny tähejjüde durupdy? 4 rekat diýeýli. Ýa hamana diýeýli ki, iki rekat diýeýli. Ol indi nefil okyp dur daşda-da, sünnet okyp dur. Sen şuň gapdalyndan baryp, eý hawa, mende owal bir iki rekat farzym-da galypdy şi. Ha? Şony şoň ýerine şuňa uýaýyn diýmeklik. Şi şu suratynda dogry däl. Şo näme diýip, ymamyň okyp duran namazy sünnet, nefil, seňki farz. Ştada näme etýär? Bolmaýar ştada şo. Düşündirip bilýärmi? Ýa metjide barýarsyň, Metjide baraňda görseň ymam Malahym nefl okypdy. Sen-de heniz öýläň Malahym dört rekat parzyny okymapdyrsyň. Şonda ymama bir akamda Malahym sen şoň gapdalyna üýseň, ymam sünnet okypdy-da. Seň namazyň ymamyňkydan näme bolupdy? Güýçli bolupdy. Şo suratynda näme bolýar? Şol dogry däl bolýar ýagny. Düşündirip bildim-dä şu zadyny? Pes onda ymama üýjek bolsaň, ymamyň namazy bilen seniň namazyň derejesi ýa barabar bolmaly, farz bolmaly, farz bolmaly, o-da şo öz wagtly farz bolmaly. Iki ol öýle okysa sen ikini okajak bolsaň bolmaýar diýýärler şeýdämi? Ýok, eger üýjek-de bolsaň malahym sen ymamyň namazy güýçli bolmaly, seňki zeýif bolsa bolsun. Emma eger ymamyň namazy zeýif bolsa, nefil bolsa, sünnet bolsa, seňki farz bolsa, şada üýmeklik dogry bolmaýar. Hop. Indi baraýly ýaňky muktadiň bilen ymamyň arasyndaky üýmekligiň haçan ýagdaýlarda bolýar? Öten agşam bir gürrüň geçdi, ýarty ýoturak geçdi. Kebap diýke sen bir ymama üýjek bolanda aradan bir arna geçmeli-dä diýdi ke şondan taýmyl geçýän bolsun diýdi. Pes onda eger ymam bir kiçijik akyrjyk ba, üstünden at lakyna geçämaly. Ymam suwuň aňyrsynda dursa, sen-de bärsinde dursaň, onda üýseň boljak ýani. Düşündirip bilýärmi? E bir wagtda piş geldi. Oňam ýerlenjide näme diýipdir? Der beýni imam muktadi rahine başa kidan maşyn ýa gari ubur mikunet. Sen amana käwagtda sorag bolýar-da, tarap diýä, Metjitde diýýä, namaz okyp durlar diýýä, tarawa diýýä. Men diýýä, öýden şoňa uýjak diýýä. Sesini eşidip durun diýýä. Dogry bolýarmy? Dogry bolmaýar. Şony sen ymam bilen öz araňda nahaýatdan bir maşyn geçer ara bolmaly. Onda ezahy boljak bolsa näme etmeli? Onda üýmeklik dogry boljak däl ýaly. Şu suratynda. Tekkilensi näme? Inki derbeýni imam muktedi çizi ne başet ki besebeban entegalat imam ber muktedi puşide bemanet. Ýagny walahim suratynda sen ymamyň göri bileňak. Ymamyň näme etýäninden habaryň ýok. O daşarda dursuň. Ymamyň näme ýagdaýdygyny sen bilmeýärsiň-de. Wagty ymamyň näme ýagdaýdygyny bilmeýän bolsaň, şo suratynda näme? Ymamy üýmekde dogry däl. Indi ýaňky mysal jaýyna gelýär-de, sen hemsaýaň öýünde ymamy üýýärsiň. Hany sen ymamy göreňak. Has sesini eşidýärsiň, näme etýänini bileňok, bilýäň. Şu suratynda üýmeklik şu taýdan-da dogry bolmaýar ýaly. Hop. Bu gürrüň indi pisat tökendi. Indi yzyndan bir şobhe gelýär şu arada. Hop, ýaňy diýdik da, ymamyň namazy bilen seň namazyň barabar bolmaly diýdik. Ýa ymamyň namazy güýçli bolmaly diýdik-de. Indi ştada bir şey gürrüňde piş gelýär, ymamyň namazy muktediňkiden, üýäniňkiden zeýif ýalak bolýar. Ne yaparym? Sen barypdyrsyň, dähretlije barypdyrsyň. Ymam bir ozry bolup bar ahim, näme edipdir? Teýemmüm edipdir. Ştada sen şo teýemmüm eden adam, dähet kylan adam, ikisiniň arasynda dähet kylan efzel bolýar-da. Zahyr görüp dur şeýle dämi? Onda-da suratynda şeýle-de, üýseň bolýar diýipdir. Açyklaýyň o-da. Bir ýola gitýärsiňiz. Bir ýola gideňde. Ýolda hamana ol Garagyryň bärräginde bir çölde ýatan ýerde maşyn näme bolýar, harap bolýar. Dehet kylmana-da fakat birçe nefere suw bar. O hem näme etýär? Biriňiz-de dehet kylýarsyňyz. Ol-da ymam bolsun teýemmüm etýär. Indi sen jamaat okajak bolýaň-da, şu şebekeler dörýär ki, men dehet kyldym, meňki efzel. Ymam teýemmüm edip dur. Ýok. Şo taýda teýemmüm-de ene şu dehetiň ýerine ýörýär. Ymam teýemmüm etse etsin, sen yzynda dehetlije bolup üýseň, bolýar diýip aýtjak bolýar. Düşündirip bildim aýtýan zadymy? Şoň üstünde gürrüň. Ondan soňam ýene bir gürrüň aýdypdyr şoňa meňzeş. O-da näme? Bir adama jyrmyk geýipdir. Mesh etýär-de, oňky ýeňiljek sowulýar. Sen aýagyňy ýuwýaň. Sen meň aýagymy ýuwýaň ki, meňkiň kynçylygy kän ki, meňki güýçli bolýar ki, ýo ojrede. Şo meshiň özi şo ýuwmaň ýerine ýaraýar diýipdir-de pygamberimiz, şeýle dälmi? Pes onda bir adam ymamyň jyrmygy-da bolsa, bärdäki aýak ýuwup baran adamlar-da şoňa uýamaly, hiç bir müşgil ýok diýip aýtýar. Soňam bir ýagdaý piş gelýär ştada. Bir adam bolýar, jany sag, keýpi kök, ymam dikje du. Ýa yzdakiler dikje du, ymam garryşypdyr, birinem bükrelipdir. Biri bükür ymamyň dyzynda uýmaklygyň munda-da bir irat ýok ýagny. Hetmin marahym men efzel, ol efzelläki biz janymyz sag, ol bükrelip ýatyr, ýok beýle däl. Ondan ozur bolmaýar ýagny. Şo suratynda. Eger ymamyň arkasy şopar marahym egrilip ýatan-da bolsa-da, bükrelen-de bolsa, Şu suratynda yzynda ymamyň üýtän bolýa hiç bir irady ýok ýani. Indi bir gürrüň bolýa, bir adama eşara bilen namaz okaýar. Hama şeýle du, şeýle şeýlelin, şeýlelin, Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd, Allahu ekber, şeýdip secde etýär bilýäňmi? Duranjy ýerinden, bileň bilen ak. Şo namaz tazaman iki kelle gymyldaýarsa namaz sagyt bolmaýar. Oturyp bilýär tarap, eşara bilen namaz okaýar. Eşara bilen namaz okaýan adama, ymam-da eşara bilen okaýan bolsa, bir-birini üýüp başarýarlar. Düşünip bilýärmi? Ymam-da eşara bilen okaýyp dur, yzyndaky-da eşara bilen okaýyp dur. Şeýdämi? Şo suratdan üýüp başarýar ýagny. Ýagny ymam, ýok ymam, ymam marahymana eşara bilen okaýyp oturan bolsa, yzyndaky oturyp galýan bolsa, üýmeklik dogrumy? Üýmekligiň suratynda Dogry bolmaýar ýani. Şony aýtjak bolýar. Emma ýok, iki nefer mesjitde, ikisem meriz mesjitde. Bular bir ýagdaý mesjitdeki ruku, sejde edip başaranaklar. Fakat eşaret edip namaz okaýarlar. Ymam da eşaret etýär, yzyndaky de eşaret etýär. Üýse uýanmaly. Emma eger ymam eşaret etýän bolsa, yzyndakyler salym bolsa, oňa üýmeklik dogrumy? Üýmeklik dogry däl diýip aýtjak bolýar. Şu suratyndan. Soňky gürrüň, gürrüňräk gürrüň, kyn gürrüň. Eger ymam Haýsy bir uzur sebäpli namazda näme etdi? Dehretini pozdy. Şo suratynda näme hop yzyndakydan birini öe çekmeli. Bir wagt bolýa, ymam dehreti pozlupdyr, emma onda gan degipdir, bir dehretsin ýokmuşjyk, bir ýagdaýmyşyk namaz okyp bolupdyr, zat edipdir. Ymam soram ýadyna düşüpdir, wiý men dehretim ýok, wiý men egin-başym arassa dämişjik. Haýsy bir uzur derek namazy bolmapdyr. Pes onda ymamyň namazy bolmapdyr dämi? Yzyndaky jematyň-da namazy bolmapdyr diýip höküm etmek bolýar. Şo taýdan bir wagtda ymam bolsak zat etsek habardarrak bolmaly. We eger ehýanan namazyň içinde ýadyňa düşse, ki seň dehretiň ýok. Bir bolýar, ozruň bolýar-da bilýäň. Namazyň içinde dehretiň bolýar, onda yzdakini çekşakyny getiramaly öwe. Şol adamlar ki bilýär, ymama ýakynjak durmaly diýdik. Emma bir bolýar, ýok, sen namazyň içinde bar, hem sen näme etýär bilýäň, küllen dehretsizligiň ýadyňa düşýär. Başlaňda dehretsizmişdik. Başlanda ýani egin-baş haramyşdyk bilýäňmi? Onda näme bolýar? Duran ýerinde Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah iki sany salam berer. Adamlar meň ozrym barmyşdyk diýip-de, şu suratyny näme bolýar? Aýtmaly bolýar. Eger ehýanan namaz okyp oturyp sowulypdyr, gidipdir adamlar öýüne. Soňram bir wagt ýadyna düşüpdir, we men şu zada namazym dähetim ýokmuşdyk ýa jyrmygymyň wagty dolupdyr. Men bilmän bir ymam bolupdyryn diýse, şony ertir elam etmeli adamlara ki, adamlar düýn men ikindiside ymam boldum, meň jyrmygym wagty dolupdyr. Men gelip size ymam boldum, ymamatyny dogry dälmişdik. Ýa şo tursan dähetsizmişdigim. Şon ýalak zatlar bar hem aýtmaklyk gerek. Elbetde bir zat bar, kep gürrüňini gep beren eken. Näme bolanyny aýtmaklyk şert däl ymama. Sadaja aýtsyn, aga men düýn namazda ymam boldum, men mäzurmyşdigim. Ýadyma düşmäpdir. Bilýäňmi? Şo suratynda. Allah hemjemizi kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.